Käwagtda sen dost bilen, ýar bilen bir söz bolýar, ähdi-peýman bolýar, birine söz berýär, bir kep aýtýar. Soňram şol adam ýadymdan çykdy diýse, şony sen ýalan alýaň diýip durmaly däl şol adama. Adamzat ýadyndan çykarýar, bilýäňmi? Ol günde biri menden sorady ki, Hezreti Adam aleýhissalam, hop, Allah tebarek we taala şoňa serahatan aýtdyr, Ve la takraba hadihi şejere, şu baga ýakynlama diýipdir. Inneş-şeýtane lekum adu, şeýtan size duşman diýipdir. Sizi diýipdir, jennetden çykarjak bolýar diýipdir. Şuňa ýakynlama-ha diýip, şirje Hudaý soň tabşyrypdyr-da, ýene-de Hezreti Adam aleýhissalam gelip şony iýipdir. Meger şu günä dälmi diýýär-de. Diýýär. Şu etme diýen zadyny edipdir-de Hezreti Adam aleýhissalam. Meger şu günä dälmi diýýär. Men ýok, günä diýen zady ýok. Ýöne günä diýip eden zady ýok. Sure Tahada gelýär, Fenesiýe diýýär. Ýadyndan çykarypdyr olar. Ve lem necid lehu azme diýýär. Edeýin diýip eden zady ýok. Adamzat, o-da pygamber ýadyndan çykarypdyr. O hem şu wagtda biz-de zendigimizde oglan-uşak, är-heleý, Hulasa şu bir süýk gürrüňde bolýar, ýadymdan çykypdyr diýlende adamlar adamda bolýar şoň ozur näme şolada kabul etmeklik gerek ýaly. Weli öz aýdan kefi ýadymdan çykypdyr ýaly. Waý bu hareket jemde oturyp biriniň agzyny gözläp ondan bir zat düşünip sen ýokduňmy baba men ýadymdan çykypdyr diýýärda. Şo tada şony muttehem etmeklik gerek ýa ki sen muň tarapyny çekjek bolýaň ýok adamzat aga ýadyndan çykýar zat. Ine şu Kuranyň bir hedaýaty.